On altynjy jelese peji takdirlik bilen hormatly ahun Tumajyň jawabiýetinden. Mowzumyzda bolsa Medrese Hanefi Gombetden bir muratda mäzret haýy etmeklik hakynda. Nahmadu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, gürrüňleri yzarlaýandygyňyz habarymyz bar, habar alýarsyňyz ki jawabiýaň yzy näme boldy diýip. Geçen jelesede Hormatly ussady muhterem Jelal Karyň hakynda men bir lefzi dilime aldym, şony ýeten zadym şody, pir bola-bola şeýtmelimi diýip aýtdym. Onsoň şoň yz ýanyndan derrew çykan daýrekte hususyýa gelip, hulasa ýalançy diýen, ýene bir zat diýen, beýle-şeýle diýen, näme boldy meger men diýdim. Onda sen şoňa pir diýýäň, halyňky şo pirligini alanak, onda oňa näme diýmeli? Onda halyfa şol, falan şol, men hä şeýlemi ýa, onda men muň hakynda ýalňyşypdyryn diýdim. Ýalňyşmaýan ýok musulman dogan. Haka dolanmaly bolar her bir zadyň hakynda. Öten agşamda men poçta ferman bir Hudaýyň bendesi zeň urdy. Sen falan mesele hakynda şeý diýip aýypdyrsyň, şoň hakynda täkygyň näme? Men onda şo wagt Tagryban bi aýdan gürrüň bir çiz derhuda on bäş ýyldan mundan owal bolan gürrüň bi. Men diýdim şoň hakynda men täkygymy ýalňyşmyşdyk diýdim, men kepimi öwrüp alýan diýdim. Soňram-da şoň hakynda men gürrüň berdim diýip-de aýtdym özüne. Musulman doganlarym aýtjak bolýanym hakdan geçmeli däl. Ýagny biz şuňa hoş bolmaly ki biz haka görä bolaýly. Garar däl biz eger hataýy tahkygy bolsa, şon men elhamdülillah Men bolup meni özüm hiç kim men Hanefi mezhebiň ugruny gezip bir adam aýtsam Hanefi mezhebiň gürrüňini aýtýan özümden gürrüň aýdamak. Eger mezhebiň içinde men haýsy bir zat tahkyk edip ýalňyşsam, hop ol ýalňyş tahkygy ýalňyş bolupdyr. Ol adamlaryň ýalňyşyndan Hudaý saklasyn ki özi Kurandan hadisden öz düzgünine görä düzüp-de bunýady küllen marahim hilaf ehli sünnet wel jemaat bolupdyr. Ýene bir geň galma zat başlady. Şu gözüňe döneýinler ki biz bilen tarap bolup durur. Gynansak-da şula bir kuçiktirin meseläň yzynda şula. Ýani kuçiktirin hata tapsala şuny eglemenjek gelip dubarakyň gowga salýarlar. We şuňa da ulakan delil ki biziň alyp barýan ýolumyz Hanefi mezhebiň mebnasyna göraldygyna. Näparam, çöl eger aýdylýan kepleň ýalňyşlygy belli bolsa, eglemenjek geljekde musulman dogan. Ýadyňyzda barmy bir däne nowjawan oglan şu bende türkmenden Hemze atly bir musulman nowjawan oglan gije bir wagtda sagat on ikide bir wagt men muňa zeň urup, şo maňa zeň urup, men oglan uşagyň oturan wagtym aýalyň oglan uşagyň sesi telefona gelanmasyn diýip zyňk goýberdim guşyny bir iki mütdet dagyny düşdi. Olam şo zada men hawa näme diýýäň beýle şeýle Bir ondan owal omam menden ýok diýende bir 15 tarap 20 tarap kepleşen adam ýarym sagat bir sagat men oňa towzi beren adam elinden ýadagly men küllen türkmen bir dakysy men gajygyldy ýa. Deň urup duran adam sen gapyň kakyp duran adam diýip men ýatyk adam ba. O men aňrak oklap gördüm guşyny oglan guşan sesi eşilaman gülende bir zat edende diýip. Hoşa suratynda şony gelip soram o welwele turdular, gowga turdular. Ama Allahym bir däne ýumruk ýaly oglan şikes diýipdir, bir zat etdir diýip. Aýtjak bolýanym, ýagny şyla eger bir zat tapsa, ýagny eglejek ýaly adam ýagny. Seni bar ahim ursup atjakdy Hudaý saklan şyla. Emma hormatly ussady muhterem Jelal Kary, men saňa ýalňyşyp pir diýipdir musulman dogan. Sen indi pir bolma, halyfa bol. Sen halyfa bolma, haýsy bir aýdylýan ussat bol. Hafız Daýyp şu kitapdan delil hareket Ýa eken bolýar şu kitaby. Şu kitap Medrese-i Hanefiýe Gombediň tarapyndan hormatly ussat Jelal Karyň öz ýazan zady. Geçen jelhede men şony aýtdym-da. Ki pir bola-bola, baryny pir dämişdik indi. Halyfa bola-bola, ussat bola-bola şägirtleriňe haram iýdirmelimi? Ýa özüň haram iýmelimi? Ýa haram etmelimi? Ýa haram etdirmelimi? Hä, Jelal kazyň muhterem şägirtleri, şu gepleri men aýdamda ýüregiňiz agyrýar dämi? Gynanýarsyňyz, hi? Ýigrenýärsiňiz, şeýle dämi? Eýni şu suratynda biz hem gynanýas. Biz hem ynjyýas. Bu bu zatlary biz başlamyzak, siziňkiler başladylar. Özüňiz şu zatlary etdiňiz, başladyňyz, indi gyn görseňiz, türkmen bir zat bolsa näme, men yzyna kep aýtyp bermäýin-dä. Gyn görseňiz gyn görüň. Biziň-de şahsyýete dinimiz bar, biz-de özümizden defa etjek musulman dogan. Şaýtda biri aýtsyn-da, Hafez sahyp näce bolýar sen Jelal Karyň heniz pire ýetenligini ýetmedigini bilmän ýaň pirçilige. Musulman dogan biziň bilen hakynda bişter eşitýän gürrüňlerimiz ondan mundan eşitme. Bile bilen bile oturyp gürrüňdeş bolup öz agzyndan gürrüň eşitmeklik kyn bolugly. Daş töweregine gezip ýören adamlar Jelal Karyň muridi muridi, biz-de şoň meblasyna görä pir diýip aýtdyk. Biz bilen özümiz oturyşyp gürrüňdeş bolasymyz gelýär ki, emma bile başardan akla. Töwereginden öltenakla. Barjak diýende wagt berenakla, ejaza berenak. Bir wakany aýdaýyn men. Tagryban saly heşdadu heft, heşdadu heştde hormatly ustady Muhterem Jelal Kary bir däne nawar gurdy, alaja dogur diýip. Alaja dakmaklyk bar, alaja dakýarlar gözbaş, ýylanbaş. Alajaň irady ýok diýip, Kurandan Hezreti Ýakup aleýhissalam oglunyň şonuň üçin Misre iberende, şoň hakynda Kurandan istidlaly şahsy edip, alajaň irady ýok diýip aýtdy. Men-de şoň öwräjiginde Fitneýi bozurg diýip bir däne nawarymda şo alaja zat Henefi mezhepde şuňa şeýle-şeýle günä diýipdirler, küfr diýipdirler diýip men gürrüň berdim. Yzyndan soňam bu gürrüňi eşitdim men weh bi takygy bolmanmyka kepleýä. Men baraýyn-da şuň ýanyna diýip gitdim medrese Henefiýe Gombede. Birki nefer bolup gitdik. Biz hem solasa salamlaşyp zat edip biz eçerik girdik ýanymdaka diýdim sen ýanynda dur tewir sen sen kenarda duruber diýdim. Eçerik girdik bir ýaş oglan-da bilen bileje girdi. Ondan-da haýyş çekdim ballym diýdim sen daşarda dur-a men ussat bilen bir hususy gürrüňim bar diýdim. Şondan gürrüňe girdik otam. Dost sen şeýle şeýle şu beren gürrüňiň näme hakynda berdiň? Meň hakymda berdiň. Ony sen hakynda beremak diýdi. Şu kümmetde beýle şeýle diýip berende bar. O men hop her kim hakynda berip dursuň. Men meň hakynda gürrüň bermem diýip geldim. Sen şu aýtýan gürrüňe näme deliliň bar? Alajaň dogrulygyna diýdim. Derrew aýaty Kuran okydy otam. Men-de bir agyz soradym, sen mujtehitmi ýa mukalletmi diýdim. Onda mukallet, mukallet bolsaň ne ijtihad etýäň onda diýdim. Aýa sen hakka ijtihadyň barmy diýdim. Sen gelip Ýakup aleýhissalam ogluň guşagyna Misri iberende bir gapydan girme diýipdir. Sen oň senden gyýas etmekligiň näme diýdim. We eger gyýas etjek-de bolsaň diýdim, inälekem usul şaşyň öz äwweljiginde, ýagny behsi gyýasyň äwweljiginde gyýas etjek bolsaň bäş däne şerti bar diýdim. Biri mä la ýudreku, mä la ýuqalu ma'nahu bolmaly diýdim. Sen diýdim, etýän gyýasyň dogry däkin küllen diýdim. Hulasa gürrüňdeş boldum. We aýtdym Hedaýada, jeldi çarda, Faslun fil lubsda, kawluhu er-retimi we temimäň matehtinde Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şuny küfür diýipdir diýdim, ýagny aňry baş günäkärçilik. Oňam şonda diýdim, sen haýyş etýän, sen millete baş bolup duran adam, sen şuny benehwi, näpol maslahat berseň aýt diýdim. Dost sen şuň hakynda ýalňyşypdyrsyň diýdim. Menä teleke niýetim ýok diýdim, ýagşy niýet bolup geldim seň ýanyňa diýdim. Oňam şondan hoşlaşyp-da gaýtdym men. Men gitdim soram goşda. Goşda sarabanda okyp ýatdym özüm şu arada-da. Şonda murahasy gelipdim şu ara, şonda bardym. Ozam şondan birnäçe gün geçendir men zeň gurdum ozam. Jelal Kary ussady muhterem. Şeýle-şeýle Karyşan ýagşy mal okal. Ne yaparym? Ony aýtdyň muny, Hudaý saklasyn. Amanjan, öwredip gelme bolsak diý. Men näme boldy meger diýdim. Sen gelip gitdiň, bile meň başyma düşdüle diýe. Näme başyňa düşmän? Töweregimdäkiler diýe, beýle diýdi, şeýle diýdi, şony getirmeliler, falan etmeliler. Men baba penah ber Huda. Hudaý saklasyn diýdim. Men nauzubilla diýdim, kafir bolup baran bolsam, sen meni hidaýat etme diýdim. Bular muňa düşünýärmi näme diýýär. Öwrüläp şak gelme diýýär. Men bolýar, çärämiz näme diýdim men. Biziň gözümiz musulman dogan şije bolugly. Ýogsa men, men ussatlam, men daşlardan gelip gelen adamda biz birde, ikide, bizde köp bir jamaat türkmen sährada. Ýöne biziňki ýalak ýüze çykyp gürrüň berip beren az. Biz oturyşyp, süýjülik bilen şu gürrüňleri her edesimiz gelýär. Haýyş çekýäs baryp, iltimas etýäs, aýt sen şuny. Emma şular şeýle bir wehşetzede, bir kefe aýdanda şony öwürläp yzyna almaklyk şulara kyn bolugdy. Onsoň şu taýda musulman dogan, mende gürrüň ýok, men kim ahym? Men-ä bir musulman henefi mezhep. Men özümden gürrüň aýdamak. Men näme etsem henefi mezhebiň gürrüňini aýdýan. Henefi mezhebiň içinde haýsy bir zady maňa getiriň, ýalňyşypdyrsyň diýip, kökeziň, wallahi billahi tallahi men toba etýän. Men öwrüljek, men näme, men nämäň yzynda meger? Meger adabyryň yzynda bolsam, bu ýol däl dost. Adabyryň yzynda gezjek bolsaň bar, oňa aňsatjak, aňsatjak ýollar bar dost, Hudaý saklasyn. Din satmaly bolsa bar, muň işi aňsatjak. Diniň üstünden iýmeli bolsa, muň-da ýoly aňsatjak musulman dogan. Bijire narahaty, gyk-çyk edip, daş-töweregiň bar ahym gürrüňe salmaklyk asla ehtiýajy ýok. Otam şo taýda musulman doganlarym, Mezhebi Henefiýe gombeziň ussatlary we daýaw-daýaw şägirtleri, men siziň hemmejeňizden tagaza etýän, gel musulman dogan we size ugurdaş bolup ýören ulamalar, gel oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Wallahi ýörüne biz nämäň yzynda? Ertir kyýamat gün jogap bermelidir, ne gabra girmeli. Kofr bolup duran zady sen millete bara hem akyda diýip düşündirseň, ertir kyýamat gün näme jogap bermeli? Şuňa meňzeş gürrüňler biziň aramyzda bar, şohy gürrüň däl, mezhep bar arada. Şu mezhep bilen bolsak bize näme muşkil bar, hi? Mezhebimizi alyp-da öe gidip, ýalňyşan zadymy ýalňyşdyk diýip, dogry zat dogry diýip, hemmeden bir çukura tüýkürip, uly bütin türkmen sähraň agzybirligine ýetmeklik nämesi kyn musulman dogan kelse şu günki gün şu forum göwräňe çekýäň oturyşmaklykdan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.